Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi 10-njy dekabrda Aşgabatda ýanky şol bir taraplyk bayramçylygyna başlanyp geçirilen çäre bilen başlamakçy. Indi şol çärede näme bizim ünsümiz çekip biljek zat bar, men şo barada durup geçmekçi bolýan. Watan Satan programmasyny görkezilşi ýaly şol 2 saatdan gowrak programma görkezildi şol. Indi şo ýerde Berdimuhammedow ine türkmen halkynyň gözüne çöp atmak üçin ine bir hamana bir ulukan iş edýän adam ýa birini Türkmenistanyň şol garaşdyrlyk bayramy ine dünýäde uly ähmiýeti bar diýdirjek bol. Ine pandemiýa döwründe gidip ýatan döwlet koşuny 150 sany dip men pikir edýän sanap gördüm bol. Men sanabym dogry bolsa şo 150 adam şol zalda ýerleşdirilen şolaryň içinde kän bolsa 20 sany daşary ýurtly diplomat bar, ählisini alan. Galan 130 adam şol Türkmenistanyň mejlisiniň agzalary, hökümet agzalary, belki ol welaýetlerin we etraplaryň häkimleri bardyr. Gara şol lokal bir gowrumly duşşydy görkezmek üçin adamlar şol zalda ýygnatdyrdy. Ýöne onuň şol uly takyrdy bilen geçiren konferensiýasy birdiňe türkmen halkyny arlamak üçin edilen bolmasa, o daşary dünýä üçin ýa halkara bir jemgyýet üçin hiç ähmiýeti ýok. Onu men nämeden mysal getirmekçi, men detalny şol geçen duşşugy ýa konferensiýa bagly meseleler hemmejigini analiz edip gördüm. Meselem bizim bilşimiz ýaly şuun kun Birleşen Milletler Guramasyna 193 döwlet agza bolupdyr. Şu sifir sany dogry bellep goýun. 193 döwlet agza. Indi şolaryň içinden Türkmenistany garaşdyrlyk başlan, ýani bir taraplyk bayramy bilen gutlan döwletleriň atlaryny men size häzir sanap beren. 11-nji dekabrda, ýagny şol bir taraplyk günüň bir gün öň ýanyna Urwan ulyny we biziň halkymyz şu bayram bilen gutlaw hatyny ugradan döwlet ýolbaşçylary, ine häzir haýsy döwletler men size aýdyp bereň. Russiýa Federasiýasy 11-nji ýanky dekabrda Russiýa Federasiýasynyň adyndan Vladimir Putin, Ukraina döwletiniň adyndan Vladimir Zelenski, Gazagystan Respublikasynyň adyndan Kasym Jomart Tokayew, ondan soň Awganistanyň prezidenti Muhammed Ashraf, Günorta Koreýa Respublikasynyň prezidenti hemde Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan. Ine şol adamlar gutlan aýyň 11-ne. Aýyň 12-sine ýene-de 4 döwlet öz gutlagyny Urwan Berdimuhammedow ugradypdyr. Olaryň ilkinjisi Hytaý Halk Respublikasy, soňra Belarusiýanyň prezidenti Lukashenko, Özbegistanyň prezidenti Mirziýoýew hem Sri Lankanyň premier ministri. 4 adam. Ya 4 döwlet. Soňra aýyň 13-ne ýene-de Türkmenistanyň prezidentiniň adyna gelen gutlaw haty ine Gyrgyzstanyň wagtlyň prezidentiniň adyndan hemde Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň adyndan gelen 2 sany gutlaw haty bar. Ine jemi şolaryň ählisini alan da şu 3 günne Türkmenistanyň prezidentini we halkyny bir taraplyk bayramy bilen gutlan döwletleriň sany jemi 12 döwlet. Emma men başda aýdyp geçdim, Birleşen Milletler Guramasyna jemi 193 döwlet agza bolupdyr. 193 döwletden 12 döwleti aýyrsak, demek 181 döwletiň ýol başçysy
ya da aýdyly baş tutany ya da wekili Gurbanoğlu'ny ya da Türkmenistany ya Türkmen halkyny hiç bir terden ne gutlady ne bir ýaşydan söz aýtdy ya ýamandan. Dymyp garada durdur. Bu bütün sivilizlenen dünýäň döwletleri ýa-ni Ýewropa döwletlerinin bir adam bir ýol başyny gutlana. Ýewrosaýyzy girýän döwletlerden men diýip Ha, Amerikadan gutlug ýok, beýleki döwletlerden gutlug ýok, Afrikadan, Aziýadan ine görşümiz ýaly ine gutlan adamyň sany belli. Galy näçin bu Gurbanoğlu'ny gutlamadylar? Egerde 95-nji ýylda şuňa şolar el çarpyp beren bolsalar şu garaşdyk emma bir taraplygy. Onuň bir taraplygyň ol döwletler üçin manysy bar bolsa, ya geçen 25 ýylda Türkmenistan şol özüniň arda ýazyp, öz üstüni, boynuny borç edip, hukukda borç edip alan ýa-ni bir taraplyk statusyny nähili ýerine ýetirdi. Olar görüp dur, ya ýetirmedi. Şonuň üçin gutluk almady diýip düşünýär. Ene bir gutlan 10 döwletlerim seredip görsek, watandaşlar esasan şol Türkmenistan bilen iş tarışýan, Türkmenistan bilen gatnaşyk edýän, ya Türkmenistanyň ýerasy baýlyklary bilen şol söwda edýän döwletler ya da goňşy döwletler. Goňşy döwletler diýip hemmetine daýdyp boljak galy. Täjikistanyň ýok, meselem Iran Islamy Respublikasynyň gutlugy ýok. Ha, men şu taýda aýtmak ýadymdan çykaryp durun şol Awganystanyň prezidenti şol gutlanyň aýdan sözleri bardy. Ine bizini dostlukly, dogurlukly hemde şol Awganystanyň problemleri çözmek boýunça Aşgabatda konferensiýalar geçirýäňiz biz şoňa minnetdardy. Ine bar edilen iş şol 25 ýylyň bir taraplyk siýasatyny şol regional konfliktleriň içinde 4 mi 5 mi şondan känler şol Aşgabatda geçirilen ýygnaklar ýa duşşuklar şol konflikt taraplar ýygyny ýa-şo barada döwletler çagyr ine kil hana Orta Aziýa ýa Merkez Aziýa döwletleriniň ýol başçylaryny çagyrdy. Ýöne şol çagyrlany bilen duşlany bilen regional konfliktler çözüldümi? Ýok. Bu näçin onu çagyrdy? Şo Türkmenistanyň halkynyň, döwletiniň we büdjetiniň hasabyny gelen myhmanlar iýip, içip, mugut ýaşap, ýene-de sowgady bilen ýygyny çyk gidýär. Ol näçin edildi? Ýa-ni şo diktaturany berkitmek üçin özüni dünýäde ýa dünýä jemgyýetçiliginiň öňüne kör awry gazanmak maksady bilen ine geçirilýän şu takyrdyly çäreler. Şu geçen 10-njy dekabrdaky çärede diňe şo Berdimuhammedowyň öz şahsy awtoritetini ine ýurduň daşynda bolmasa da ýurduň içinde halkyň gözüne çöp atyp ine maňa ine şular ýaly döwletlerden gorluk bar, ine gutluk bar, ine zalymy şu görüş durşuňyzy ine adamdan harenni kynlaýan ýaly. Bir gaty gülkünç zat bir tarapdan watandaşlar. İkinci tarapdan şu beýmany geçirilýän çäreleriň bizim döwletimizde, halkymyzda awraýynyň ýoklugynyň alamaty. Ol näçe özüni gowwadyp görkezjegen bolsa daşary dünýä onuň kimdigini, ol rejimiň kimdigini bilip otyr, ýa o hökümetiň ogrudygyny bilip otyr. Şo 193 döwletiň arasyny iň soňky aşagdan iň soňky ýeri gezekligine çalışıp Demirgazy Kareýa bilen Türkmenistan. Biz çukurun düýbüne watandaşlar, bütün halk bolup, döwlet bolup, Türkmenistan bar. Mundan başga bize aşak düşürü ýa gaçyra ýeri ýok dünýä jemgyýetiniň öňünde. Türkmenistanyň siýasat alınıp barylýar ýok, o taýda alınıp barylýan siýasat ýok. Bir zat edilýän bolsa öz halkynyň garşysyna genosid edilýär. Halky gyrgyna berýärler. Oňa da onlarça, ýüzlerçe subutnama bar. Onu özüňizden gowulýar. Ine men sizin ünüsüňizi çekjek bolanym şol 10-njy dekabrda näme bolup geçdi. Ol
bütün dünya golluya bizim prezidentimizin teklibi ay hemen garaşdyrlygy bir taraplyk alyp berdi, o garaşdyrlygy alyp berdi. Ay ho. Watandaşlar 95-nji ýylyň 10-njy dekabryny şol bir taraplyk statusyny girdenem şol gün tertibine Birleşen Milletler Guramasyn şonu islänem, şonu ýola goýanam. Sapar Murat Niýazow bilen ýa-ni Valeri Georgios Atçerçow hem Boris Şyhmuratow o taýda hem de bärde olaryň şol Atay we Aksultan Töräýew getirip şol ilçe edip goýany ýa Türkmenistanyň wekili bolup onlarça ýyllap Birleşen Milletler Guramasyn işler. Ine şu 4 adamyň tagallasy bilen bolan işler. Onsoňam bir zat ýene ýatladyň size watandaşlar haçanna gurban boly. 7-nji ýylyň fevralynda häkimet başyna bir kanun gelende aýdan sözi bar halkyň. Men ine Sapar Murat Türkmenmasyň siýasatyny dowam etdirjek. Eger sen şo Niýazowyň siýasatyny dowam etdirýän adam bolsaň, onu näme üçin sen şu 25 ýyllyk ýubileyde şol adamyň adyny tutmadın? Näme üçin sen onu şu 25 ýyllyk ýubileyde Boris Şyhmuratowyň adyny tutmadın? Hani onu hökümetiň ýa häkimetiň elden ele geçişi dowam etdi. Eger konstitusiýon tertipde sen kabul eden bolsaň ne ýapdyn? Diýmek konstitusiýon tertipde şol bir taraplygyň, garaşdyrlygyň, awtorlarynyň kimdigini aýtmak borjum bar. Ýa şolaryň adyny tutmak. Hiçbir sedilene ýeke söz aýtdymy? Niýazow barada ýok, Şyhmuratow barada ýok. Bolýa Şyhmuratow bilen onuň enesi Konstantin Oluketana şol owada nepede çüredildi. Ýöne bularың bayramçılık diýip belläp oturany ölen adamlaryň sömkürüň üstünde tans oynamak bolýar. Adyn tutma. Garaşsylyk bayramyň şeýle. Şol jarnamanyň ähli şol meselen kabul edilen punktlarynyň 19 öýdýän ýalňyşmasam. Şoň hiç birisini ne Niýazow ne hökümet onu diňe deputatlar bar biz ýazdyk bizem kabul etdik. Bizem şoňa ses berdik. Niýazow gol çekdi. Deputatlaryň çykaran parlamentiň çykaran kararyny. Bolly vesselam. O taýda da gurban bolyň asla eden iş ýok. Ol adam ol işde kölegösünde daşyny duran adamam der. Bilen adamam der näme diýin. Ýöne hözirini Niýazow bilen ene gurban bolup görüp onlarça, yüzlerce, belki müňlerçe adamyň eden işleri var. Geçen şol 25 ýyl, 30 ýylyň dowamyny. Şolaryň döwlet üçin, watan üçin, halk üçin eden işlerini hemmejini öz atlaryna ýazyp hany döwleti kellesine geýdiler. Ene şeýle. Enne ýene de şu bir gysgaçyk söz bilen bir pikir paýlaşyk bolýan zadym olam. Şuňky güllerde soňky döwür Awganistanyň ýa-ni Türkmen diasporasyna degişli ýerlerde ýa-da Awganistanyň demir gazygyny 6 welaýetde bolup geçýän wakalar barada siziň öňüňizi çekmekçi bolýan. Bilşimiz ýa şu territoriýada esasan ýa-ni şol biziň Türkmen halkymyzyň wekilleri ýaşaýar. Nädip düşdi olar o ýurda haçan göçüp bardylar. Bularyň taryhy ullukan o barada düýpli aýratyn özleri bilen ine Awganistanyň ýaşaýan watandaşlarymyz bilen türkmenler bilen nesip bolsa gelecekde gepleşikler geçiriler diýip pikir edýär, şonu özleri aýdyp berer. Ýöne meniň bilýän zadym şu Awganistanyň ullugy edemde atkan türkmenler bilen duşuşdum. Soňra ýa-ni parlamentde işlän döwrümem 90-njy ýylda, 91-nji ýylda şol ilerki marçakdan ýa-ni serhetde şu Murgapda Türkmenistanyň şu Taxtabazarda geçýän ýerine Murgap aňyr ýüzünde ýaşaýan ilerki marçak adam türkmenleri
bosgun bolup Türkmenistana gaçyp gelende bular niýazyp ýygyny okuwany millet gelin bosgun milletin aýaly çağalaryň köpüsine şol derýada gark bolup giden. Bu ulukan tragediýa o barada men soňra geňişlerini durup aýdyp beren ýöne şol bolşewikleri bäri Türkmenistanyň şol basmaçylyk ýyllary diýdi, näme diýdi. O adamlaryň köpüsi mejbur bolup gaçyp bosgun bolup Eýrany ýa-da Owganystany bosgun bolup gitmägini. Köpüsi şoýda urlar, şo taýda galdy. Onu Gurban Mähmet Serdarýan Jüneýit hanyň İskender'in yankılar badın kaptalan İskender'e başta İran'a geçmek sonra da İran'dan o taydı İran şahsı bilen oňuşman Owganystany göçüp gidip ine şu taydı kowşumlygyň bolup ýaşamagy ine olum bir bölegi İran Owganystany bosgun bolup baran türkmenleriň. Qara ellan ýerin ine gan döküşüklük ellan ýerin türkmeniň tragediýasy bolup durdy. Inne şoň kun şol SSR ýykylyna parlamentde de bir topar kararlar kabul edip açyk sessiýasyna däle ýapyk görnüşde de bir ýerde şol geçiripdik de ýygyny deputatlaryň hemmesi gatnaşanak elbetde bu meselelerde. Hani şonu ýalňyşmasam ady Kerimdi şol adam Owganystanyň elin wekil özü modul harby bolan şoň üstü bilen şoňky Tahtabadyr guşy şol etraply aňry terhedin aňry ýerine ýerleşen jowuzan näme ýerlerde şo ýerlerde kowçumlygyny oturan türkmen dogurlamada kän kömek edildi. Olar haýyş etdiler de bize ýanky benzin gerek, salyarka gerek, ýanky iýmit gerek, ondan elektrostansiýalar gerek, tok ýok. Garaz bir topar kömek soruldy. Şol kömeklerin şolara şol 90-njy ýyllarda edildi. Sonra men pikir edýän şol 90-njy ýyldan başlap şol türkmenlere berilýän kömegi Sapar Murat Niýazow gürleşip ol ýanky özbekliň ýol başçysy bar, taýda Abdurreşit dostum. Ine şol bilen iş talyşyp başlady. Ondan sonra Abdurreşit dostum şol bütün şol Owganystanyň demir gazygyny öz üstüne boyununa alyp şol özbek illeşleri, kowumdaşlary bilen şol tany türkmenleri öz içine sürüp ine şol özüň şol taýda ýol başçy diýip özlerini etdi de general adyny alyp. Bular tarihi kan aýdyljak bolsa olar nämäni ýaşy etdi, nämäni ýaman etdi, aýdy zady dogry etdi, aýdy zady näme dogry etdi. O zatlar hana Owganystany ýaşap oturan öz watandaşlarymyz ýa-ni türkmenler has gowulýa aýdarlarym wagty gelende. Ýöne şuň kun o taýda bolup geçen tragediýa soňky wagtda ine üçden çağı oğurlanıptırdı. Soňky esasy şol oğurlanan 9 ýaşlyja çağı üçin soň halk hemmesi ayağa galýady, öňkü soňkysyny ýadyna salyp. Şoň üçin hem 6 welaýatyň ýylaty şu mahal şol döwlete, hökümete talapnamasyny uğradypdyrlar. Haýyşnamada talapnamasyny uğradypdyrlar. Şu öňümizdäki çarşamba gününe çelli. Ýene de 2 günden ertidäl buyurgun 4-nji gününe çelli hökümete wagt beripdirler. Şol çağalar oğurlana adamlar tapyndy. Şol çağanyň diýerlikde gaýtaryp berindi. Bolmasa da onuň hökümet bilen birer oňuşjak geldi. Ine şu ýagdaýlara görä şu ýagdaýlar sebäpli Owganystanyň ýaşaýan türkmenlerimiz ähli dünýäde ýaşaýan türkmenlere ýüz tutupdyrlar. Dogurlar gaýrat edin, kömek edin, bizi gorlan. Gerek yerine hat ýazmaly bolsa hat ýazyn, çykyş etmeli bolsa çykyş edin. Bizim ýagdaýlarymyz şular ýaly. Görüp otyr, bilip otyr, sag bolun, ama şu uğradan video roliklerimiz hani bizim sahypalarymyzda däl, hani beýleki Türkmenistanlyň sahypalaryna goýulýar, ol gaty zat şeýle hem bolmaly. Kim nerede ýaşany tapawdy, her kim elinden geleni ede bermeli. Ýöne bular bilşimiz ýaly ähli döwletlerde koronavirus
pandemiýa derali gaty uly gadagançylyklar bar. Köçede ýygnanmagam, ýygnaklar geçirmegem gadagan ogu. Ýygnaşmagam, hatda restoranlarym ýapyrly, kafelerim ýapyrly. Ogu keselhanalarym adamlar kabul eden akşamaly ýazyljagam bolsaň ogu. Gara bir ýerde bir zat bar bolsa ähli şumaly ýatyryldy. Ölüm ýetim gatkan şol keseliň üstü bilen. Şoň üçin bu meselede bugun kunlar aktiv çykyş edip boljak gal ýurdun daşyny ýa-da Ýewropa döwletine. Ýöne görür nähil mümkinçilikler bar. Hat ýazmaly bolsa, gol çekmeli bolsa, petisiýa uratmaly bolsa halkary we beýleki döwletlere goramalary ýa Owensanyň islenlik ilçihanasyna her bir adam öz elinden geleni etmek borcu var diýip düşünýän gaýrat eden watandaşlar. Kimde nähil mümkinçilik bar bolsa, Ýewropada, Amerikada, Türkiýede ellen geleni edin şu meselede. Biz bir park garap oturmalyň bu ýagdaýda. Ol türkmenler ozal ýurtdan gasylyp ýa bosunmalyk giden adamlar. O ansany da olaň ýagyp ýüpekgeýän ýeri ýok. Ben bilşime görä şu soňky 77-nji ýylyň şol Saur rewolýusiýasyndan bäri buların göreni görgü. Bizim türkmenlerimiziň esasan atkan adam şol ýyllarda wepat bolup geçen 40 ýyl bolaydy urun içinde. 40 ýyldan gowrak bolýar, 43 ýyl. Ol 3 nesil, 4 nesil öwedi üçin bolýar. Şoň üçin ol halkyň elmedam gözi ýaşly. Gelin şu ýerde elden gelen kömek edelim. El kömegi bormy, dil kömegi bormy habarlaşyp durur. Bizden näme boljak? Näme edip biljek? Ýazyň näştak. Bolmasa kommentlerde öz pikirini diýin. Elbetde men düşünýän watandaşlar bizim öz içimizde Türkmenistanyň problemi ana 30 ýyllap baslygyp ýaty çözülmän. Soňky bir ýylyň içinde has ýagdaý agyrlaşdy. Ýurdun içinde halkymyz hem keselçilikden hem iýişdirlikden hem sosial ýagdaýdan gaty ulluka nejir çekýän. Onun üçin öz derdimizem ýeterlik diýip biljek. Ýöne biz türkmen nerede ýaşasagam hemmemiz bir türkmen. Ellen gelen kömek edelim. Ene men şonu aýtjak boldum. Garada durup seyretmek bolmaz. Sebäp bugun olaň başyna gelen bela erti biziň başymyza gelen goňşy oturan döwlet ýöne biz bir millet ganymyzam dinimizem dilimizem bir ýöne taryhy sebäplere görä bolar bölünşip bizden ol barara çekilmeli bol. Şoň ýaly Eýran türkmenlerimizden margarat kän nira seretse biziň türkmenlerimizden bosgun bolup ýaşap beren ýerlerem kän. Ya ayrı düşüp ýaşap beren kän. Serhet çazylyp ikar edene. Şular ýaly ahlak atnaşyklar ýeten ýerem gatkan. Onun üçin şu meselede owan ogurlamyzy şu taýda ýaşaýan türkmen ogurlamyzy owansany ýaşaýan türkmen ogurlamyzy ruhy gollamyzy görkezmek gerek. Bir ýagdaýda gözüm oturmak bize gelişmeli watandaşlar. Men hemmäňizden şonu haýyş etjek bolýan. Onu şuwlukçy hemmäňizden öýüňizde saglyk, sag oturuň, saglykda görüşelim.